Biz deň mümkinçilikleri dünýäsini döredýäris. Şu suwar astynda Aşgabatda mümkinçilikleri çäkle adamlaryň elisleriniň ýürüýte sergi ýarmarkasy gurnaldy. Yeňme jemgyýetçilik guramysy tarapyndan gurnalan bu ýarmarkada dürli, sol sanda täze ýyl sowgatlary, öwrülen illikdir başgaplar, çekilen suratlar ýaly haritlar görkezildi. Yarmarkada ben öz çağılımı, öz zorulama, yoldaşlarımı, sowgatlar alýan, ören ýakynly, ören tuğlamy, gynlar bolgandan bolgat ýakastyrdy. Geçen senbede Türkiýanyň Türkmenistandaky medeni merkezinde geçirilen bu çara gelenler sergi ýarmarkanyň özlerinde uly täsir galdyrandygyny gurrun berdiler. Bu istokatan çağılan ýedenlerde görün ýalykda şunu ýaly etip bilýän bolsa, ören gawy. Bir iki gydym bilen gelip amryar alyp çağıladı. Çağılan ýataglar üýtüşip bar. Şular zatlar bar, men onu konuda görüp etip bilýän de şular.